Aşgabatdan soňra Lewawyň administrativ merkezi Türkmenabadda hem döwlet dukanlarynyň öňündäki uly nowatlary emeli ýagdaýda aradan aýyrmak boýunça mejbur edis çäreleri gurulyp başlandy. Mundan 2 hepde ozal prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň uly nowatlaryň onuň hakasyny awraýdan düşürýändigini aýdyp, muňa näýili bolanyndan soňra paýtagtda dukanlaryň öňünde ýygnanmak gadagan edildi. Täze düzünlere laýyklykda öňünde nowata ýazylan raýatlar diňe satyjynyň jaňyndan soňra kesitinen wagtda dukany harit satyn almaga gelip bilýärler. Aşgabatdan tapawutlykda Türkmenabadda nowatlar dogululugyna gadagan edilmän eýse diňe 4 adama çelini dukanlaryň öňünde ýygnanmaga ruhsat berildi. Bu aralykda beýlik raýatlar öz nowatlary ýetýänçä goňşy jaýlaryň gireleriniň içinde gözü görünmän garasmaly bolýarlar. Dukanlaryň öňünde polisiýa işgärleri 4-den artyk adamyň nowaty durmagyna ruhsat bermeýär. Haritler hem dukanyň baş girelisinden däldi, arka gapysyndan satylýar. Kimde kim närazilik görkezjek bolsa, polisiýa tutuk etmek bilen haýwa zatýar, şeýle de jeza hukmyndan nowatdan çykaryp goýar diýip bu ýagdaýlary saýat bolan Türkmenabadly 26 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda eýen bir näçe ýyldan bäri dowam edýän ýeti ykdysady krizis şeýle de gara bazarda milli manadyň hümmetiniň ýygyderilip açmagy ýylatyň satyn alyş ukybyny düşürdi. Bu hem ýurt raýatlarynyň bazarlardaky we hususy tüwdan nokatlaryndaky gymmat bahalardan gaça durup, döwlet dukanlarynda degişlikde ardan bahadan satylýan önümlere ýykyn etmegine getirdi. Adamlar döwletiň kesitlen narhyndan satylýan subsidiýerlenen haritleri satyn alyp bilmek üçin irsäherden döwlet dukanlarynyň öňünde nowaty durup başlaýarlar. Emma çäkli meşhurda goýberilen harit adatça nowatdaky ähli kişä ýetmän tiz wagtda gutarýar. Döwlet dukanlarynda paýok haritleri ir saat 6-8 aralygynda goýberilýär. Adam başyna her aýda 1,5 litr ösümlik ýagy, 1 litr ahal ýagy, 1 litr günowakar ýagy, 1 kilogram şeker we 1 kilogram tuz satylýar. Soňky wagt towuk budunyň berilmegi besedildi diýip Türkmenabadlylaryň biri 26 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda öňler durly sebäplere görä ýylyň 1-nji çäreginde paýok paýyny alyp bilmedik raýatlar ony 2-nji çärekde hem satyn alyp bilen bolsalar, bu düzgün hem eýýäm ýatyrylypdyr. Indi ýylyň islendik çäreginde paýogy alyp bilmeseň, ol indiki çärege geçmän köýýär diýip dukan satyjylarynyň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň ýol başçylary azy krizisi ýaly agyr sosial ykdysady problemlaryň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. Munyň deregine ýagdaýyň agyrlaşmagynda nägili bolýan ýylata basy etmäge sinenşärler we dowamly aglaba ýagdaýda diňe dil üstü bilen çäklendiriji düzgünleri ýerýärler. Bu aralykda paýtagtda döwlet dukanlarynda nowaty durmak we harit satyn almak boýunça girdilen çäklendirmeleri bodan raýatlaryň tutuk edilip başlanandygy barada hem maglumatlar gowşýar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, polisiýa dukanlaryň goýunda ýygnanan raýatlary 15 gün içinde tutuk etmek barada buyruk berilipdir. Köplenç saklanýanlar administrativ jogapkärçiligine çekilýär we sosial arlygy bozandygy üçin jerime tezi bar bolýar.